Ukrainanyň paýtagty Kiýewde ýitirim bolan türkmenistanly student Mukaddes Nasyrlaýewany gözlemek işleri dowam edýär. Türkmenistanyň Daşoguz welaýatynyň ýaşaýjysy Nasyrlaýewa mundan 2 hepde gowrak wagt öň ýitirim boldy. Ukraina polisiýasynyň resmi web saýtynda berilen maglumata görä 18 ýaşyndaky student iň soňky gedek 30 ýanwarda saat 17:07-de Politexniçiski institut adly metro stansiýasynyň ýagny durulgasynyň çäginde görülipdir. Derňewçiler Ukrainanyň Jinayet kodeksiniň 115-nji ýagny bil kaslaýyn adam öldürmek maddasyna laýyklykda derňew işini gozgodylar. Studentin ýerleşýän ýerini anyklamak üçin operativ gözleg işleri alınıp barlýar. Polisiýa gyýdyň dogan garandaşlaryny tanyş bilişlerini soragy çekip Politexniçiski institut metro stansiýasyna ýazgy edilen video maglumatlary ýygnadylar. Dilip 13 fevralda Ukraina polisiýasy habar berdi. Şeýlede maglumatda Nasyrlaýewanyň ýitirim bolan barada onuň gyýy doganynyň Kiýew polisiýasynyň Salamensk müdirligine habar berendigi aýdylýar. Şolun türkmenistanly student uniwersiteti diýip öýden çykýar, ýöne giýişlik öýüne barmaýar we şondan bäri telefon jaňlaryna hem jogap bermeýär. 16 ýanwarda Azatlyk radiosu Türkmenistanyň Kiýewdäki ilçihanasy bilen habarlaşyp, ilçihananyň türkmen studentini gözlemek işlerinde Ukraina häkimetleri bilen hyzmatdaşlyk edip etmeýändigini sorady. Türkmenistanyň Kiýewdäki ilçihanasynyň konsulu Rejepow bu mesele boýunça özleriniň Ukraina häkimetleri bilen hyzmatdaşlyk edýändiklerini aýtsa-da, bu barada jikmejik maglumat bermekden saklandy. Конечно, взаимодействует. К сожалению, я вам не могу сообщить никаких новостей, так как здесь tayny следствие, они тоже... Elbette hyzmatdaşlyk edýäris. Gynansak da gizlin derňew işi bolan üçin men bu barada size hiç ýyly maglumat berip bilmeýärin. Sebäbi olar bize de ähli zady aýtmaýarlar. Dip Rejepow aýtdy. 1999-njy ýylyň 20 martynda doglan we 170 cm boýlaryndaky Mukaddes Nasyrlaýewanyň ýitirim bolan baradaky maglumatlar Ukraina habar serişdelerinde, Türkmenistanyň alternativ habarlar neşrinde we Instagram sosial ulgamyndaky birnäçe türkmen sahypalarynda, şol sanda VIP aşgabat ýaly sahypalarda hem peýda boldy. Türkmenistanyň alternativ habarlar neşriniň redaktory Ruslan Mätiýewiň 16 fevralda Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, türkmen studentiniň ýitirim bolmagynyň ideýany onuň Türkmenistanyň hostarlary şol sanda kakasy Kiýewde barypdyr. Ýöne neşriň olar bilen habarlaşmak synanşyklary häzirlikçe başa barmandyr. Meniň bilişime görä Mukaddesiň hostarlary olaram şu gözlük işlerini gatnaşyp, şoňa goşulşyp ýitirim bolan çağany tapjak bolýarlar. Hosarlary bilen gürleşmäni synanşyp gördüm, emma olar meniň bilen gepleşmekden ýüz öwürdiler. Dip Ruslan Mätiýew aýtdy. Türkmenistandan alternativ habarlar neşriniň maglumatyna görä, Ukrainanyň Bogomoltsa adynaky döwlet uniwersitetiniň medisina fakultetinde okuyan Nasyrlaýewany gözlemek işleri dostlary we käbir türkmenistanlylar tarapyndan hem amala aşyrylýar. Olar şäherde bildirişleri asyp, sosial ulgamlarda maglumatlary ýaýradýarlar. Sözümizin ahirine bellesek, Kiýewde okuyan türkmenistanly student Mukaddes Nasyrlaýewanyň ýitirim bolan barada häzirlikçe Türkmenistanyň media terişdelerinde haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär.